Salam ýaşlar, eferde täze tolkun gepleşigi. Her hepde bolşaly bugün hem studiýada siz bilen men Sahra. Azerbaýjanda modellere bolan garaşlar, modelleriň öz uğru boýunça işlemek mümkinçilikleri barady. Azeri modeller bilen söhbetdeş bolary. Bu bizim şuňky gepleşigimiziň esasy temasy bolar. Ben kendi içinde oturup kendi modelleri ve modelleriyle çalışır. Azerbaycan kendisi için. Eýsem ahal teka atı bilen dünýä meşhur Türkmenistanda adat raýatlaryň atçylyk sport bilen meşhurlanmak üçin nähil mümkinçilikler bar. Gepleşigimizde bu soraga hem jogap tapmasy ýaşar. Hepsinin ahırına diyelim, gerilen detmek açısında sonyalık bir kılmaslar yok. Şeýlede gepleşigimizde rap aýdymlaryna bolan garaşlar barady. Öňler ogly rap aýdýan marly gelinejäniň berjek gürüňlerini hem dinläp bilersiňiz. Men oğlum rap aýtmasa olar bir-birini ýaman namaýdaýa, söwemaýdaýa dip. Gepleşigimiziň ahyrına bolsa türkmen ýaşlarynyň sosial uwamlaryndaky işçiňligi barada taýýarlan maglumatymyda we käbir beýle gydykly maglumatlary dinläp bilersiňiz. Täze tolkun gepleşigimizde başlaýat. Ýaşlara niýetlenen täze tolkun gepleşigimiziň şu kısanyň mehmanlary 2004-nji ýylda Best Model of Azerbaijan, ýani Azerbaýjanyň iň gowy modeli bähleşiginde birinji orna munasip bolan Ilgar Aliyev, şeýlede 7 ýyldan bäri modellik we aktyorluk edýän Aysel Bayramowa we 2013-nji ýylyň sentýabr aýyna çenli Adatlyk radiosynyň Azeri gullugynyň ýaşlar gepleşigini taýýarlan Rana Allahverdiýewa. Olar bilen Azerbaýjanda modellere bolan garaýşlar, modelleriň öz uğru boýunça işlemek mümkinçilikleri barada gurrun etmekçi. Ilgar, Aysel we Rana gepleşigimize hoş geldiňiz. Ilgar, ilki senden başlasak, dinleýijilerimize özüňi tanıştyraýsaň. Best Model Azerbaycan 2004'ün galibi. Ben birçok podyumlarda iştirak etmişim. Men 2004-nji ýylda Best Model of Azerbaijan bähleşigine gatnaşdym we onda birinji yer aldym. Sondan bäri hem modellik hem de aktyorluk edýärin. Şu wagt içinde Inçimi serialda video reklamada oýnadym. Şeýlede Türkiýe, Russiýa ýaly ýurtlarda modellik etdim. Türkiýede model olarak işlemişim, ajanslarda, Moskovada işlemişim. Aysel sen? Oyuncu ve model. 7 yıldır yani. Men 7 ýyldan bäri modellik edýärin. Şeýlede Azerbaýjanyň iň gowy modeli bähleşigine gatnaşypdym. Ondan da şary modellik bilen birlikde aktyorluk edýärin we birnäçe serialda oýnadym. Birçok yani illegal söylediği gibi reklam ve klip dizilerde oynadım. Rana sen hem özüňi tanıştyraýsaň. Son 3 senedir muhabir olarak çalıştım ve 1,5 senede Men soňky 3 ýylyň dowamında Adatlyk radiosynyň Azeri gullugynda habarçy bolup işläp, şonuň soňky 1,5 ýylynda bolsa Azeri gullugynyň ýaşlar gepleşigini taýýarlaýardym. Häzirki wagtda ýokary bilimimi Türkiýede dowam etdirýärin. bu kadar şimdi öğrenciyim. Ilgar, ilki bilen senden başlasak, modellik etmäge haçan we nähil başlapdyň? 2003 yılında bir manken ajansıyla Men ilki 2003-nji ýylda bir modellik agentstwasy bilen işleşmäge başladym. Ondan soň agentstwanyň ýolbaşçylary maňa 2004-nji ýylda geçiriljek Best Model of Azerbaijan bähleşigine gatnaşmagymy maslahat berdiler. Bähleşikde birinji orna eýe bolanymdan soň Best Model'ın halkara, ýagny jemleji tapgarına gatnaşmak üçin Türkiýe'ye gitdim. Sondan soň modellik durmuşymda ütgeşikler bolup geçdi. Seriallarda oýnap başladym. diziler yani ki diziye çekiliyorum. Aysel, sen modellik etmäge haçan we nähil başlapdyň? Ben önce bir yani küçük böyle dergilere falan çıktım. Men modellik etmäge başlamadan ozal jurnallarda diňe ýüz bilen baglanşykly reklamalarda suratym çap bolýardy. Men şol wagty hem bir agentstwa bilen işleşýärdim. Soňra men 2008-nji ýylda okuwy tamamlanymda meniň joralarym, dostlarym maňa Azerbaýjanyň iň gowy modeli atly bähleşigi geçirilýär. Seniň boýuň fiziki guruluşyň modellik etmäge amatly. Sen şu bähleşige gatnaşdylar. Men hem gatnaşdym, emma bähleşlikde yer alyp bilmedim. Şondan soňra men modellik etmäge başladym. Ama şimdi ikisini de çalışıyorum yani böyle. Rana, sen mundan bir näçe aý odul Azerbaýjandaky modelleriň durmuşy bilen bagly gepleşik taýýarlapdyň. Bu tema barada gepleşik taýýarlamagyňa näme teri berdi? Bizim program gençlik programı. Sen de şimdi Ýagny Sahra, sen özüň hem gowulýansyň, sebäbi özüň hem ýaşlar gepleşigini taýýarlaýarsyň. Hepde de bir sapar efire gidýän gepleşikde her sapar ýaşlary gyzyklandyrýan, beýenjilik edýän bir tema barada gurrun etmäge, gurrun gozgamaga finansiýaryn. Azerbaýjanda ýaşlaryň modellik etmeklerine dürli garaýşlar, olaryň öz uğru boýunça işlemek meselesinde käbir kynçylyklary bar. Şol sebäpden hem bu tema barada gepleşik taýýarlamagy makul bilipdim.
Meselem ilgar muny has gowy Mundan sanlyjy ýyl ozaldyňa bir gyýdyň däl, hatda bir oglanyň hem öz maşgalasyna men model boljak diýmegi gaty kyn meseledi. Ýöne bu mesele ýagny modellige bolan garaýşlar soňky ýyllarda gowluga tarap ütkeýär. Bu ýagdaýyň Türkmenistanda nähilidigini bilemok. Ýöne bizde Azerbaýjanda bu biznesa bolan oňaýsyz garaýşlar geçdimi kadi pikir edýärin. Meniň pikirimçe Hudaý birine 170-175 cm ýa-da ondan hem uzyn boy beren bolsa, bu fiziki guruluşy hem model bolmagy münasip bolsa, modellik bilen meşgullanmaly kadi ýaryny sebäbi şeýle adamlara seretmegiň özü de göze ýakymly. İnsanın gözlerini okuyor yani. Sağ ol Rana. Aysel, sen ilkinci tapar öz maşala modellik bilen meşgullanjak, model boljak diýeninde olur mu nähil garadylar? Evet, tabii ki geçti. Yani az önce söylediğim gibi yani Hawa Azerbaýjan musulman ýurt bolan üçin modellere olan oňaýsyz garaýşlar henüz hem bar elbetde. Mundan 10 ýyl öňkü bilen deňişdireninde ýagdaýyň has gowulaşanlygyny aýtsa bolar. Hatda men hem modellik etjek diýenimde ilki dogan garyndaşlarymyň arasynda dürli garaýşdaky adamlar peýda bolupdylar. Modellik etjekmi, açyk egin eşikleri giýjekmi diýip garşy çykanlar hem bardy. Ýöne muňa garamazdan ejem kakam meni goldady. Hemişe meniň ýanymda boldular. Modellik etmäge başlanymdan bir ýarym ýyl soň dogan garyndaşlarym hem meni goldap başladylar. Meniň pikirimçe işiňi professional görnüşde ýerine ýetirseň muňa hiç kim garşylyk görkezmez. gerçekten onu anladılar. Akrabalarım da öyle. Aysel Tawul, Ilgar senin modellik bilen meşgullanmaňa maşalaňda ýa-da dogan garyndaşlaryň arasynda garşylyk görkezene oňaýsyz garaýşda bolan bolupmy? Ya böyle söyleyeyim yani. Sonunda ben bir Näme ortada tapawut diýeri men erkek adam. Biziň jemgyýetimizde we musulman jemgyýetlerinde bu iş bilen dinan ýa erkek mesulununda olara bolan garaýşyň arasynda tapawut bar. Men masalamy, men model boljak diýenimde olar hiç da diýmediler. Sebäbi men öz pikirimi aýdanymda men bu iş bilen mesulansam hem musulman dinimize gabat gelmeýän zatlary etmeýärin. Meselem men podiuma diňe içki giýim bilen çykmaýaryn. Şol sebäpden meniň masalamda meniň modellik etmegim problema bolmady. Artık yani normal kabul edildiler. Indi mankenliğe hasta bir kız. Azerbaýjanda modellerin diňe modellik däl, başga işler bilen hem meşgullanmagyna näme sebäp bolýar? Şimdi şöyle söyleyeyim. Benim oyuncu olmama yani Mesela meniň aktyor bolmagyma, ýagny seriallarda oýnap başlamagyma modellik edýänligim sebäp boldy. Meniň pikirimçe her bir model modelligi belli bir wagtda çenli edip bilýär. Ýagny 30 ýaşyndan soň modellik edýänleriň sany gaty az. Dünýäniň islendik ýurdunda modeller diňe modellik bilen meşgullanman, onuň bilen birlikde aktyorluk ýaly başga işleri hem ýerine ýetirýärler. Edil meniň durmuşymda bolşaly modellik etmeklik modelleriň aktyor bolmagyna ýa-da başga bir iş bilen meşgullanmagyna sebäp bolýar. Onda da modellerleriň sany gaty az bolan Azerbaýjan, Türkmenistan ýaly ýurtlarda her 2-3 aýda bir sapar moda sergileri geçirilýän bolsa, modelleriň başga bir iş bilen hem meşgullanmagyna zerurlyk döreýär. yani katkısı bu oldu modelliğin bana. Rana, senin bu mesele barada goşmak isleýän datlaň barmy? Azerbaycan aslında İlgar gibi, Aysel gibi yani Azerbaýjanda Aysel, İlgar ýaly gaty owadan we görmegi, fiziki guruluşy hem modellige münasip gaty köp ýaşlar bar. Emma ýurtda olaryň öz uğry boýunça işlemekleri üçin mümkinçilik ýok. Meselem Türkiýedäki ýaly biznes ýok. Modeller professional görnüşde işleýärler. Emma olar gaty az gazanýarlar. Monuň sebäbi hem näme? Sebäbi ýurtda bu urwunça ösüş ýok. Ösüş bolman üçin hem ýurtdaky 5-6 sany professional modeli hem az mukdarda pul töleýärler. Galy berse-de ýurtda bäsleşik ýok. sene sonra hiç olmazsa bunun için pazarda normal olsun yani. Rana, Ilgar ve Aysel köp sağ olun. Model biznesinde şoňa meňzeş problemalar Türkmenistanda hem bar. Türkmenistanda gözellik ýa-da görmeglik bäsleşende ilkinji orunlara münasip bolan ýaşlar soň bilen odiýen göze ýilmeýärler. Ýa-da ýen bir näçe ýyl bäri modellik bilen meşgullanýan ýaşlaryň hem öz uğry boýunça edýän işleri ören çäkli bolýar. Ýagny olar her 2 aýda bir sapar geçirilen moda serilerine ýa-da fotosessiýalara gatnaşýarlar. Modelleriň ýa-da gözellik görmeglik bäsleşende üstünlüge eýe bolan ýaşlaryň Azerbaýjandaky ýaly Türkmenistanda seriallarda oynamak mümkinçiligi hem örençäkli. Indi şu nukday nazardan Aysel, Rana we Ilgar, siziň pikirinizçe Azerbaýjanda ýa-da Türkmenistanda modellik biznesiniň ösmedligine näme sebäp bolýar?
Məncə Türk dövlətlərində problem odur ki, dizaynerlər, stilistlər. Mening pikirimçe türkü dilli döwletlerdäki bu problema ýurtda dizaynerleriň, stilistlerin ýa-da modellierlerin azy bolmagy bilen bagly. Bir ýurtda tekstil podogy ýok bolsa, sol ýurtda modellik biznesi hem emele gelip bilmez. Modelleriň modellik biznesi bilen mesullanmagy üçin ýurtda modellierler köp bolmaly diýip hasaplaýaryn. Mening pikirimçe bu mesele boýunça türkü dilli döwletleriň arasynda ady o diýen esdilmeýän ýurt Türkmenistan mukadiýärin. Sebäbi men şuň içelini Türkmenistany ýekejide modelleriň hem adyny esitmedim, özüm hem tanamaýaryn. Edil şu problema Azerbaýjanda hem bar. Azerbaýjanda käbir meşhur modellerler bar. Ýöne olar hem isine görä däldi, ady bilen meşhur diýip hasaplaýaryn. Sebäbi bu meşhur dizaynerleriň döredin egin esiklerini başga ýurtlarda geýmeýärler. Olar diňe Azerbaýjanda giyerler. Başka bir ölçede giyinmirler. Yani o kadar da meşhur değil. Azerbaycan'sın meşhur. Onu ilgari senin pikiriňçe bu biznesin ösmek üçin nämeler edilmeli? Mesela Türk devletleri arasında bir fashion Mening pikirimçe bu biznesin ösmegi üçin türkü dilli döwletleriň arasynda Fashion Week, ýagny moda hepdile geçirilse gowy bolardy. Sol ýurda beýlik türkü dilli ýurtlardan modeller çağırylsa, uly gowrumly mahabatlandyryş isleri geçirilse, bu biznes ösür diýip pikir edýärin. Şeýlelikde biz ýagny türkü dilli döwletler hem öz modellerlerimiziň egin esiklerini Ýewropa ýa-da dünýäniň beýlik ýurtlaryna ýaýradyp bileris. Edil şolar ýaly bu Fashion Week, ýagny moda hepdilikleri arkaly modellerimiz hem beýlik ýurtlarda da meşhur bolardy. Ýöne gynansak da häzirki wagtda türkü dilli döwletleriň hiç biri hiç tat eden oklar. Türkmenistan öz içinde diňe öz modellerleri we modelleri bilen işleýär. Azerbaýjan hem edil şolar ýaly diňe öz içinde öz modellerleri we modelleri bilen işleýär. Diňe Türkiýe bu urda öňegdi diýip bolar. Türkiýanyň hem Ýewropada hem de dünýäde tanylýan modellerleri, dizaynerleri we stilistleri bar. Şol sanda Türkiýanyň modellik agentstwalarynyň arasynda hem Ýewropada tanylýanlary bar. Bazı manken ajanslarını Avrupa'da tanıyorlar, teklifleri veriyorlar. Sağ ol İlgar. Aysel sen bu arada näme pikirde? Ben de aynen yani İlgar hepsini söyledi. Men hem İlgaryň aýdanlaryna doly goşulýaryn. Biziň ýurdumyzda tekstil, ören gowşak modellerler, dizaynerler we stilistler o diýen öňde barjy bolmanlygy üçin biz häzirki wagtda şeýle ýagdaýda. O yüzden de yani böyle bir durumdayız. Sizin hem belläp geçişiňiz ýaly häzirki wagtda Türkmenistanda we Azerbaýjanda modelleriň diňe öz ury boýunça işlemekleri üçin o diýen uly mümkinçilikler ýok. Ýani Aysel, Ilgar, ýa ikiňiz hem modellik etmek bilen birlikde seriallarda hem oýnaýarsydyňyz. Modelleriň diňe öz ury boýunça däli başga pudoklarda da işläp bilmek üçin başga haýsy pudoklaryň ösmegine derurluk bar. Zaten Azerbaýjanda serial sürmek pudo hem soňky bir ýyldan gowrak wagtyň dowamında üsüp başlady. Ýagny modelleriň seriallarda oýnamak üçin soňky bir ýyldan gowrak wagtyň dowamında teklipler gelip mümkinçilikler dörep başlady. Bu wagt içinde Azerbaýjanda hem modeller edil Türkmenistanda bolýaly 2-3 aýda bir sapar geçirilen moda sergilerine gatnaşýardylar ýa-da reklamalarda suraty düşýärdiler. 3 ayda bir podium falan veya bir fuar oluyor, orada çalışar veya... Sağ ol İlgar. Rana sen bu arada näme pikirde? Ama Azerbaycan'da son 2 yılda bayağı da büyük paralar bunun için bütçede. Azerbaýjanda soňky 2 ýyla bolay wagtyň dowamında serial puwdagyna berilen üns modeller üçin hem peýdaly boldy. Yeri gelende belläp geçsem Azerbaýjanda bu puwdag üçin uly mokdarda maýy goýum goýuldy. Ýagny prezidentiň baş tutanlygynda bu puwdaga 5 million manat, ýagny 6 million Amerikan dollarynyň gowrak maýy goýuldy. Türkiýeden ýa-da beýleki ýurtlardan rejissörler getirildi. Men bu puwdaga berilýän üns dowam eder diýip umyd edýärin. Şeýlelikde modelleriň hem modellik hem de onuň ýany bilen aktyorluk etmäge mümkinçiligi bolar. Azerbaýjanyň serial puwdagyna has köp üns berilip başlanmagynyň ýene bir sebäbi hem ýurtda türk seriallaryna tomaşa edýän ýylatyň köpelmegi we çağalaryň aglabatynyň türkçe gürleşip başlamagy bilen baglanşyklydyr. Ýagny bu ýurtda türk seriallarynyň täsirinden özüňi goramak üçin edilen bir ädimdi. Ýöne bu ýagdaý hem modelleriň iş tapmagyna hem de iş orunlarynyň döredilmegine sebäp boldy. Siyasi bir şey de var yani kendi dizilerimizi izlesinler diye. Rana, İlgar ve Aysel gepleşimde atnaşyp beren gurulmagyňyz üçin köp sag bolun.
Deňduşlar Azerbaýjanyň modeller Elgar we Ayselin şeýlede Azeri kardeşim Ränanyň Azerbaýjanda modelleri olan garaýşlar. Olaryň öz uğru boýunça işlemek mümkinçilikleri barada beren gürüňlerini diňlediňiz. Bu mesele boýunça elbetde Türkmenistanly modeller bilen hem söhbetdeşlik geçirmäsi ýanyşdyk. Ýöne biziň aratnaşy gurmasy ýanyşan modellerimiz bu meselede öz garaýşlaryny aýtmakdan saklanmalar. Ýöne bu mesele barada okuyjylarymyzyň garaýşlaryny öwrenmek üçin biz azathabar.com web sahypamyzyň ýörite täze toplanyna başlanan bölüminde form açdyk. Forma şeýle sözler bilen başladyk. Ýakynda Aziýanyň 10-dan gowrak ýurdundan gödelleriň gatnaşmagynda dürli wagtlarda Russiýanyň paýtagty Moskwada Miss Asia Moscow we Ukrainanyň Harkiv şäherinde Miss Harkiv International atly gödellik bätleşiklerini öňe saýlanan türkmen ýaşlaryna hem duş elnýär. Edil şeýle formatda bolmasa-da Türkmenistanda hem talip gödeli iň görmege ýygdy taýlamak boýunça ýarışlar urnalýar. Emma şeýle ýarışlarda üstünlük alan ýaşlar soň bilen odien gödeýilmeýärler. Eýsem olaryň ýurduň içinde öz urwança işlemäge mümkinçiligi ýokmy ýa-da ýurtda modellere talap admy? Siziň pikirinizçe munyň nähil sebäpleri bolup biler diýen soralara okuyjylarymyzyň käbirlerini galdyran jogaplaryny siziň bilen paýlaşmakçy özüni diýip tanışdyran bir okuyjymyz men aýdaýyn esasy sebäbini talip gödeli we gerçek ýigit bätleşigi hakykatdan hem owadan oýut we owadan oglan saýlamak üçin gurnalan bolsa olaryň ýeňijileri diňe çärelere erjel gatnaşan götürjü talipler bolýar. Onsoň Türkmenistanda modeller öýünde işlemek dowam etmek nirden bolsun. Kime gerek olur ýaly ýeňijiler diýip tesir ýadypdyr. Maral ady bilen tesir ýadan beýle bir okuyjymyz bolsa, Türkmenistanda modeller diýende erwet garaýşlar bar. Model diýilligi eýem erwet iş edýän ýaly seredýärler. Ýöne men özüme şu käri gowurýan. Owadan bolsaň boýuňam edilýän talaplarym ýerlikli bolsa işlä bermeli. Türkmenistanda şeýle ýaşlaryň soň bilen göze ilmeýänli bolsa ýokarda aýdylşýaly. Türkmenistanda ýaşlar diňe ýyle göz etmek üçin saýlanýar, soň ýitip gidýär. Ýöne beýleki tarapdan ýaşlar biznesini dowam etdireýin diýse-de, ýurtda bu biznesni dowam etdirer ýaly mümkinçilik ýokla. Telewizionyada alyp barjy bolaýyn diýse, ýyldylgy telewizioniýa ýok. Kinoda oýnaýyn diýse, ýyldylgy kampaniýa ýok. Soň ular näme etmeli diýen soraw bilen garaýşyny jemläpdir. Okey ady bilen tesir alyran ýene bir okuyjymyz bolsa, iň owadan talip gyz iň köp çäre gatnaşan ýa-da ejeti kakasy gowrak ýerde işleýän bolmaly. Owadanlyk boý ýetenek oglanyň komşuly eger adalatly bolsa-da türkmen ilinde Miss boldy, ýagny dünýä gödellik bätleşigine gatnaşyp derece alyp biljek owadan gyzlarym barçyndan aýtýan diýip garaýşyny galdyrypdyr. Modelist ady bilen tesir alyran ýene bir okuyjymyz bolsa, bulardan model bolarmy? Model diýip 3 tane çopany goýupdyrlar. Başga adam tapmadylarmy? Hiç ýokmy başga adam Türkmenistanyny diýip biziň web sahypamyzda ýerleşdiren türkmen modelleriniň suraty barada garaýşlaryny galdyrypdyr. Bellep geçsem bu surat Aşgabatda geçirilen moda sergileriniň birine düşürilenler. Bu tema baradaky garaýşlaryny bilmek üçin erternet.com sosial ulgamyndaky türkmen ýaşlaryna hem ýüzlendik. Olaryň hem käbiriniň galdyran tesirlerini siziň bilen paýlaşmakçy Alygy datly Agdat Türkmenistanda model bamy diýip soraw galypdyr. Wkontakte sosial ulgamynda bolsa bu temany halap Kerim Beýoğlu, Atanadar Çarif, Öwez Bazarow, Aynur Halmaymedowa, Ramazan Yusupow ýaly okuyjylarymyz. Facebook sosial ulgamynda bolsa Gulmira Narbekowa, Gulnaz Afsar, Pirli we Jeren, Akbike Japarowa we Gülälik Durdyýewa ýaly agdarlarymyz like galdyrypdyrlar. Tema bildiren gyzyklanmalar üçin ähli okuyjylarymyza sag bolsun aýdýas. Geçen hepdeniň sonunda Türkmenistanda bedew bayram bellenip geçildi. Deňduşlar ma'lum bolşaly Türkmenistan ahal-tekatlar bilen dünýä meşhur. Eýsem Atabaý ýurtda ýaşlaryň we ýaşaýjylaryň atçylyk sporty bilen meşhurlanmak üçin nähil şertler bar? Men bu soragyň anygyna ýetmegi Aşgabatda kabarçymyz Murat Urwandan haýyş etdim. Ol bu mesele bilen ýörite gyzyklan we bu meseleni anyklaşdyrmak üçin Aşgabatyň ýörite atçylyk mektepleri bilen habarlaşdy. Häzir bu barada Murat bilen geçiren söhbetdeşligimizde ýetýäs. Murada Aşgabatda türkmen ýaşlarynyň atçylyk sporty bilen meşhurlanmak üçin nähil şertler bar? Şaka şu ýany ýakynlyklarda Aşgabatdaky sport we turizm institutunda ýöňe çapyktuwarlyk okuw açyldy. Şol okuw mektebi tamamlan. Ende ýaşy 30 ýyl bolan aralykdaky ýaşlar kabul edilýär. O okuw 3 aýlyk hem-de 6 aýlyk görnüşi bar. Şo okuw 3 aý üçin 742 manat tölemeli. Şol okuwda ilk başda çapyktuwarlyk teoriýasy hem berilýär hem-de ýürüte manikenle ýürüte turgulnaşyp geçirýän eken. Şol okuw tamamlan ýaşlara ýürüte sertifikat berilýän eken. Şol sertifikat bilen aýlaglarda atçapçyklaryna gatnaşmagy mümkinçilik bar. Ýa-da
Murada meselem diýeli siz şeýle hepdeniň soňuna 1 saatlyk at minip şu at sportu bilen meşgullanasynız gelse. Hiç mümkinçilik ýokmy ýagny? Ýani diýjek bolandyň şu mektebi tamamlan 30 ýaş töwerendäki adamlar üçin atçylyk sportu bilen meşgullanma mümkinçilik barmy? O sahra şu paytapda 3 tane aýla bar. So üçüsünde de şolar ýa-ni film aýdysyna ýaly hepdeniň ahyryna diýen berilen jetmek atysynda şol ýaly bir hyzmatlar ýok eken. Adamlar diňe ýançalyk şol okuw tamamlamaly, okuw tamamlamaly şol isleýän wagty baryp atymyn bilen oklar. Şol okuw geçen bir morundan soňra şol şeýle diýdi, şo hatda sertifikaty alywam, aýlawda işlemeli bolýar, ýani adam şo atladymyn ýok bolsa. Şeýle erkin içili gasty öz isleýän boýunça atymyn berilen jetmek üçin hiçbir bir mümkinçilik ýok. Murada ýagny türkmen aty bilen dünýä meşhur Türkmenistanda adamlaryň at sportu bilen meşgullanýar, ýa mümkinçilik ýok diýjek bolan şeýlemi? O sahra bizim ýurdumyzda bir soňky döwürlerde has atym kulty mewjud. Ondan şu Türkmenistan atym bir wagtdan ýaly bir mandyr ideologiýa ýa-da ýöne mugaramazdan şol atçylyk sportu bilen ýa-da ýançylyk gerilen jetmäne bir şertler ýok. Ýokman şu atdan meşgullanmak üçin ýançylyk sertifikat almaly, aýlawda işlemeli ýa-da öz hususy atym bolmaly. Hususy at etmek üçin o köp pul berek. Ýa-da aýlawda saklamak üçin pul töläpdirmeli. Onuň her kimde dünýäde mümkinçilik ýok. Murada şu mümkinçiligiň ýokdugyna ýylat arasynda näýli garaýyş bar? Köp wagty ýa Türkmenistanyň şonýaly mümkinçilik bolmasaň adamlar şonýaly gerilen jetmeli ýa-da atymyn mölüremeden oklar. Onjyny şol bir wagtda da şu Paytap Aşgabatda şu Ahal vilayetinde esasen şu akta bolan biliklerme ýaşlaryň arasynda uly. Munyň şeýle şu Paytapdaky aýlawlarda köpden şaharatda mejbur tomoşaçylar bilen bir hatarda öz isleýän boýunça variant tomoşaçylarym az. Ýa-da Murada gepleşigimizde atnaşyp beren görüňleriniz üçin köp sag bolun. Ben sag bolun. Ýaşlar ýadyňda bolsa mundan bir aýa bolay wagtyň rap aýdymlary, olaryň underground urna değişli aýdylan rap aýdymlarynyň ýurtda satylmagyna ruhsat berilmeýändi barada görüň edipdir. Emma bu adançylyğa garamazdan ýurtda durmuşynyň belli bir döwründe aýdym sadyň bu urna gyzyklanma duýan ýaşlaryň sany hem az däligi aýdylýar. Habarçymyz Sultana Çylwa şeýle ýaşlardan biriniň ejesi bilen söhbetleşýärler. Marly gelneje öz oglunyň rap aýdymna bolan gyzyklanmasy we il arasynda rap aýdymna bolan garaýşlar barada görüň berdi. Yine bizim Türkmen yaşlarımızda soňky döwürlerde täzeçe aýdymtarlara ýykyn etýän, daşary ýurt aýdymtarlaryna ýykyn etýän ýaşlarymyz köpelýär. Ine şu rap aýdymlaryny bizim Türkmen yaşlarymyz nähile görýär rap aýdymtarlaryny. Rap aýdymlar bar, ine bizim döwrümizin adamlara köp dinleýän röýdemok men. Dede men özüm köp dinlämokda onu. Ýöne men oglum kiçik 7-nji klasda, 6-7-nji klasda gaýja rap aýtjak, sen goşky ýazýan diýip maňa goşky ýazyp berdi. Demedi uğradı. Benim oğlum rap aýtmasa olar bir-birine yaman namaýdaýa, söwemaýdaýa diýip nemedi ýazdym da ýazyp berje ýok. Türkmen sanakda ýazyp berdi. Men diňe watanymy gyýzlary öwüp şu neme dip gonjumy, buýsanjymy ýetirip aýtjak diýip. Onda da men goşky ýazyp beren olam, saňa hiç rap ýazyp bilmedim. Sen neçe ýyl ona bagşylara goşky ýazýan, öz ogluňa ýazyp bilen ok diýip öýkelep, men oglum özi ýa-da uğradı şu rap aýdymlary Türkmenistan ata watanym gurban bolsun saňa bu janym tenim diýip ýa-da türkmen gyýzlarynyň bir asyllylygyny, saçlaryny öwüp şeý diýip ýazan goşgulary bar. Onuň ejem janyp maňa düzen goşgusy bar. Hatta men ejem pahyrakda öz mamasy ýogulan soň şu hakda da ýazypdyr da menim aýtan oglum bir rap aýdyma gelişmeýär bir mamam pahyrakda ýazan goşgyň diýsem onda da şoňa bir gynançly saz özi düdüpdir şu kompýuterda özi gabat ettirip sazlap şu saz diýip aýdypdyr bolan şu sazy şol aýdym dinlendi onam jyna men ağlap oturtda şu geliştirip saz tapypdyr özi. Onda men öňe dogrymaysam köp rap diýilende de dinlemän halam okdum ýöne öz oglum bir kıştanjak aýdym aýdan soň
öz ogluma dinleýän. Indi şol ana oğluňyz nerelerde şu aýdymlaryny halka ýetirbilýär, nerelerde ulanýarlar şu rep aýdymlaryny. Biziň mar welaýatymyzda Margiana medeniýet öýüne rep aýtýan oglanlar käwat konsertlerden çykyş etdi. Ýöne meň oglum entel o taýlarda çykyş edip betişmedi. Ýöne özümüz bir toý edemizde şu Türkmenistan atawatanym diýip şu toýmyza şolaýdym ýerine ýetirdi bolyn. Ýegenimin kursaşlary hemmesi üýşen ýerine mene ilkäbir gollarlarym ötmedim ýöne aýda oradan hemme ýaşlar gollap tansa çykyp şeýle bir golladylar oglumyň şolaýdymny. Şoňaly häzir oglum gollyk etip berýän inni aýtdyýsaň utanýaýdanok. Şol öýteň dostlarynyň arasynda siziň ogluňyz ýaly şu rep aýdymlaryna ýykyn etýän ýaşlar görünýärmi? Men oglumyň deňdoşlary şu oglumyň öýde aýtýan wagty oglum 2-3 sany dostlaryny çekip bile aýda uradylar. Häzir oglum aýdan okolyn dostlarynyň aýtýanyny bilemok. Sebäbi olar ýetişdi-de herse ýokary bilim almak üçin institutlara ýerleşdiler. Ha, men oglum gullugy gitdi. Şuny biziň ýaşul neslimiz nähili garşylaýar? Mene dogry metemedil repakta ýaşul nesliň arasynda gürüňde şol wagramok ýöne gollaýan röýdüm pikir edemok. Dogry metem. Dinläse gelýän ýaşul badraýdymok. Aýdym diýeniň var ýürekden çykyp ýürege barmaly bir duýgu bolmaly aýdym diýenne. Repde duýgu diýlen zat ýok. Habarçyma Sultana Çywanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Deňdoşlar bu mesele barada öz ara işleriňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň hat email belgisi azatradio.org email adresimize hat uradyň. Türkmen ýaşlary sosial ulamlarynda bar haqydykly temalary gozamağa çalışýarlar. Ol sorawlaryň durmuşda härisinde duşýan dürli kynçylyklar, nowtanlyklar bilen bagly bolýan halatlar da bar. Göwnüme bolmasa şeýle temadaky pikirler ýaşlaryň arasynda edil söýgü temasy ýaly gyzgalanly çekeleşiklere sebäp bolýar. Netijede ýaşlaryň sosial ulamlaryndaky işçiliginiň manysy hem gün geldigiçe çuňlaşýar diýse bolar. Geliňini geçen hepdäniň sosial ulamlarda gozalan käbir temalaryny seredip geçelim. Ertirne.com sosial ulamynda Begmirat Qaqatly agdanyň gozgan meniň bir güýçlü tanşym maratly temasy bu ulamyň käbir agdalarynyň arasynda uly gyzyklanma döredipdir. 26 aprelde ýazylan bu tema 30 aprele çenli jemi 1420 tapar okulupdyr we 50 de kem halanypdyr. 72 tapar tesvir ýazylan bu temada Begmirat atlagda men bir tanayan oglanım da safta tanşyň ýokmy prawa düdetjek bolýan idi. Menim ýok dost, men prawa alanma epesli wagt geçipdir diýdim. Onsoň olam ýeňsesini tüňerdip öýkelen ýaly bolup gitdi. Menim bir hili bolup galdym. Akşam yerime geçemde de gözüme uyku gelmedi. Özümü emelsiz duydum. Gaharym geldi diýip durmuşda gabat gelen bir wakany gysgadan düşnükli beýan edipdir. Soňra bu agza sözüni dowam etdirip şeýleýär. Birdenem arhivimden ilham geldimi nämemi dikoturdum da SMS ýazmağa başladym. Dostga tügürme häli ýadyma düşmänler. Men bir güýçlü tanşym bar. Ol islenlik ýerde ýeregiç öz sözüni dinledýär. Men onuň bilen aram gatygowy isleseň senem tanış edeýin. Onuň adyna kanun diýerler. Kanunyň diýenlerine gulak asyp, onu sylasaň, onu sen prawaňy hökman alarsyň dost. Şeýtseň durmuş ýollarynda ömür ulagyny arkaýyn sürersiň diýip pikirini jemläpdir. Tekstten belli bolşal gysga çaýdanyňda bu temada gozalýan mesele tanışlyk derdi. Temanyň awtory durmuşda her bir işi tanışysy bilen çözmek ýa çözjek bolmak dogrymy diýen anyk soraw orta atýar. Elbetde bu tema köpleriň ünsüni özüne çekip bilipdir. Sebäbi tanışlyk üstü bilen ýa-da para berip öz işini düzetmek Türkmenistandan gelýän habarlara görä durmuşda çuň köküre nowsanlaryň biri. Hut şonu üçinem sosial ulamyň agdalary bu temany öwran okapdyrlar we öz pikirlerini ýazypdyrlar. Meselem Melece atly agda öz tesvirini adamlar kanun, adalet boýunça ýürümek isleýärler. Emma inne adalet tanış bilen pul bilen başymdan geçmedik bolsa beýdimezdim diýip häzirki wagtda Türkmenistanda köp meseleleriň pul bilen çözülýändigini belläpdir. Paso atly agda hem gowy temanyň gozalandygyny aýdyp köp adamlaryň kellesini ähli zady pul bilen çözmek ýatyr diýip öz araýyşyny ýazypdyr. Insan 07 atly agda hem Begmirat Qaqa aslynda bizde tanış bolmasa işiň bitmejek ýaly. Siz näme diýäňiz diýip sözüni bir giden sonra welgisi bilen tamamlapdyr. Deňdoşlar şunun bilen gepleşiňizden hem soňuna ýetdik. Eslenlik mesele boýunça biziň bilen habarlaşmak isleseňiz, biziň hat email belgisi azatradio.org email adresimizden peýdalanyň. Öňüňizde hepdäniň çarşembe güni efir tolkunlaryna duşuşýançak hoş.